Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Bugün men size täze bir goşgy mukap bermekçi. Bu goşgyň ady Adalat adly tok ketek. Näme üçin beýle adlandyrdym? Onu häzir size gysgaça düşündireýin. Türkmenistanyny hemme biziň bilişimiz ýaly Adalat adly bir edara bar. Emma onuň nähili işleşini şolara iş düşen adamlar bilýändir. Has takygy Adalat adly edara bir iş garybyň başyna bir iş düşenini şolaryň haýyryna çözüp berýänler. Hiç açan. Kim puly köpräk berse şolaryň haýyryna çözülýär. Ondan bu adalet edarany näme üçin tok ketegemen etdim. Ona da mysal getirip bereýin. Ine bir fermer, aýdaly bir tok fermasy bar, ýa bir mal fermasy bar. Sygyr saklaýanlar bar meselem. Şol fermada bir bähwit üçin saklanýar mallar. Şondan bir peýda görmek üçin saklanýar. Onuň öldürüp etini satanyna da pul, onuň süýdüni satanyna da pul, ýa tok bolsa onuň etini ýa ýumurtkasyny satanyna da pul. Şol ferma näme üçin açylýar? Bir 5 manat pul getirir diýip açylýar. Men şu adalet edarany pul getirýän edara şonuň içine içindäki mallara pagon götürýän biziň Türkmenistanyň pagon götürýän organ işgärlerini men getdim. Şol fermadaky toklar ýa horozlar ine şol pagon götürýän işgärlere men edip ýazdym şu goşgyny. Onda näme diňlen lezzet alyň. Adalat adly tok ketek. Pagonlar giyiripdir bir ketege. Çıdaman başlady taýak kötege. Guzlamaga tok bilen deňine çalyp ýagy ýdyna hem öňüne. Guzla diýse guzlamaly bolarsyň. Sandan galsaň gazana da giyirersiň. Gerek bolsa islen rolun oýnarsyň. Ya gitse gelmezde baky ýanarsyň. Göýä horoz bolup çykyp haýaty, gıygyrar daň bilen bakyp sagady. Öýle tok bolup guzlar çygylyp ketegiň kanunydyr. Durarsyň egilip. Kötek agyr bolsa giýirer ýuňgadyk. Diýerligine ýere göýä atgadyk. Halyň sorjak ýokdur eneňden başga. Haram nefsiň üçin giýiripsiň batga. Türkmen ökdeläpdir öpmäge elin. Can beren enäň däl taýak döweniň. Tagzim eder gulçulugy itene. Taňra däl malyna göz dikene. Öwretdiler halka 35 ýyllap. Ýaşamagy dyýda çöküp, egilip. Aman sagmy, öňküne körleň biri. Öňde soňda ýere sokurlar diri.